Ak ayı Pepsi'ye geçti. Meşhur ak ayı Coca-Cola dönüklik etdi. Inni ol Pepsi bilen. 10 yıllıkların dowamında Coca-Cola bilen bağlanıştırılan meşhur ak ayı garaşılmadık ýagdaýda tarapyny ütgetdi we Pepsi'nin täze mahabatynyň baş gahrymanyna urildi. Pepsi kompaniýasy Super Bowl 2026 üçin Saýlaw The Choice adly video şekilli mahabatyny çykardy. Süjetin merkezinde 1990-njy ýyldan bäri Coca-Cola'nın Rojdestvo mahabatlaryndan tanış bolan ak ayı var. Bu gezek ol Pepsi Challenge tiňine gatnaşyp, gözlerini ýumyp saýlan mahaly Coca-Cola Zero Sugar dälle Pepsi Zero Sugar saýlaýar. Bu garaşylmadyk saýlaw aýynyň öz durmuşynyň manysy barada oýlanmagyna getirýär. Ol psihoterapewta gatnap Pepsi muştagy hökmündäki täze şahsiýetini kabul etmäge synanşýar. Pepsi bu süjetiň 2025-nji ýylda 34 bazarda geçirilen Pepsi Challenge tiňaglarynyň maglumatlaryny esaslanýandygyny aýdýar. Şol tiňaglarda gatnaşyjylaryň 66 götermeý Pepsi Zero Sugar saýlapdyr. Siz bu şeýlerden haýsyny saýlaýaňyz? Pepsi mi ýa-da Coca-Cola'ny? Pikirlerinizi tesirlerde belläň.